Salam hormatly watandaşlar. Men şu efirimde Türkmenistan'da konstitusiya işlemese, onda Türkmenistan prezidenti näme gerek diýip ýa-ni temany goýdum. Şu tema geçmekek gysgaly habar geldi Türkmenistan'dan häzir Raşid Meredov ýa-ni daşy işler ministriniň ýol boşdy ve ýene de 4 adam şu ministrlikden agyr ýagdaýda ýatyrlar koronavirusdan. Olar ýa-ni bawaryp hastahanasynda ýatyrlar. Ine şu ýaly müçberde agyr ölüp ýatan bolsalar şu Türkmenistanyň hökümeti koronavirus ýok diýip bütün dünýä jar edýär. Bular bir idiotlar. Başgaça buları düşünür ýerler. Gülkiň emgelýär käwal şu Berdimuhammedowyň edýän gylyklaryndan gaharly gülkiň gelýär. Tebe bu indi idiot bolmak üçin bir men pikirimçe bir azyjyk bir kelleňde bir zatlar bolmaly. Tebe idiot bolmak üçin oňa perimetrini kesgitlemek üçin ýa-ni sen bir ukyň bolmaly. Şolam ýok. O nähili 2 ýyldan bäri ýa-ni 2020 ýylyň başlan fevralyndan bäri Türkmenistanda koronavirus ýok diýip gelýän adam günne müňe goly adam ölýär. Öz ýoldaşlary ýa-ni işteş ýoldaş başlan öz işteş ýoldaşlary ýa-ni işlerine yaraman ülkü botyla şonam ýa-ni şonu görmem ýok diýişini bular ağlap öwrenen halky. Bütün dünýäni ağlap öwrenen. Bu hemme zat yalan. Çärle geçirne spektakl. Ýa-ni düşünürdüm men ýa-ni ýaşlylary 7 saat saklap pamperslaryny görgüli doldurup oturanlar. Hemme zat yalan. Hiç hili halkyň söýgüsi ýok, hiç hili ukyýy ýok, hiç hili ýa-ni Türkmenistany dolandyryp ýa-ni hiç hili netijeleri ýok. Hemme zat ýa-ni. Şol ýaly köne sowietik propagandasyny ulan, onam iň erwet derejesini östürüp bütün maskaraçylygy, bütün dünýä görkezip bizim Türkmenistanymyzy ýa-ni şu derejeye ýetiren adamlar Hram bilen Berdimuhammedov. Indi bolýala. Ýene de bir wozdan bir habar geldi, şu bir näçe günne şular Türkmenistana barmaly. Kontrol bilen. Men woz bilen häzir açyk gepleşikde men şolar bilen ýa-ni işläpdim, hatlar ýazypdym. Olar bilen bir habarlaşmak gatykyn mesele. Ýöne şonda da ýa-ni basyş edip, jan edip, zat edip şu habarlary ýetirip bolýar ve gerek bolsa oň öňüne protestan gurnar. O Jenevada ýerleşýär. Derdim, Berdimuhammedov okuwy ýürüýte çagalar çykardy. Şular gelende ine okuwçylar okuýan hemme zat gülýärler. Hawa koronavirus we azyjyk zat diýip bular gidilip başlar hemme zat. Woz ýene de gelip gider de ay koronavirus ýok, bular ýa-ni bezapasynysdan ýa-ni sanitar howplugy ýa-ni berja etmeli, adamlar gormaly zat diýip bir ne koronavirus ne de koronavirus ýok, ne de koronavirus bar diýip bir hili netijeler edip jügütne pul aýdarlar. Ine şonu eden soň biz bular maskara edip bütün ýerde. Şol ýaly şol Berdimuhammedov we onuň hökümeti dünýäde dünýä paraholukda çempionu. Ine şoň üçin Türkmenistan hemmet parahol. O hemmetini parahol etdi. Bal killetinden çüýrep başlar diýişäň şu çüýrük tohumy ýa-ni Berdimuhammedov hemme hökümeti parahol edip Türkmenistany wapşe ýykdy. Şol ýaly bir öňüni oňurmaýan bütün dünýä tormaz. Biz şonu aýyrmak üçin meniň pikirimçe bir 10 adam galan ýagdaýyna gaçyk diýerim şunu hemme tohumy. Şoň üçin hormatly watandaşlar, bizim şansymyz var. Başga döwletlere ýaly bize bir güýçli diktator berilmedi, bize bir idiot diktator berildi. Tehel galsak gaçyk diýer. Bizim halkymyň gowşaklygyndan şol. Olum bir şans. Ýöne inni halkymyň gowşaklygyny ýa-ni biz güýçlendirmeli. Bolýa. Gelin ýene de bizim başlangyç temamyzyň üstüne gelelim. Türkmenistanda konstitusiýa işlemedi. Onda Türkmenistanyň prezidenti näme gerek? Gaty sonra biz soňuna jemler. Gelin biz konstitusiýanyň bir näçe maddalaryny tertip geçelim.
2020 ýylyň 25 sentýabrda Türkmenistanyň konstitusiýasy ýene bir gezek üýtgüdülip, inni diňe Türkmenistanyň prezidentiniň bähbidini goraýan konstitusiýa 1 ýanwardan giýdirildi. Inni şol konstitusiýanyň maddalaryna seredin. Şoňky ýagdaýda şo konstitusiýa işläpdi. Egerde biz Türkmenistanyny bir zat etjek bolsak, bir hereket etjek bolsak, ýuridik taýdan biz şol konstitusiýa esaslanmaly. Inni şo maddalaryny häzir görelim. 3-nji madda. Türkmenistanyň öz ygtyýarlygy halk tarapyndan amala aşyrylýar. Halk döwlet häkimetiniň ýeketek göz başydyr. O diýmek, Türkmenistany halk dolandyrýar. Halk hökümete seyrep durmaly. Ine men häzir hökümet tanqid edemde, men siziň ünsüňizi hökümete seyretdirýänler biz şoňa ýa-ni ýolbaşçylyk etmeli, seyretmeli. Gowda bolsa, ol halk maslahatyna impeachment berip bilmesek, biz çıkıp, ortağa çıkıp protest edip şonu, ýa-ni barymyz halk bolup aýdmana hakymyz bar. Ine şonuň üçin, ine şu 3-nji madda ýene bir rek düşündirýär, Türkmenistanyň öz ygtyýarlygy halk tarapyndan amala aşyrylýar. Halk döwlet häkimetiniň ýeketek göz başydyr. Türkmenistanyň halky öz häkimetini göz könü ýa-da wekilçilik edalynyň üstü bilen amala aşyrýar. Diýmek, halk öz hökümetini gurulan gurumalar, ýa-ni hökümetiň üstü bilen amala aşyrýar. Diýmek, hökümet öz-özünden gelip çykan onu halk döwlet dolandyrmak üçin şo hökümete ygtyýarlyk berýär diýdi. Şonuň üçin ýene men bir gezek aýdýan, halkymyz hökümetden hem ýokary, hökümetiň başlygy prezident bolsa, biz ondan hem ýokary. Şonuň üçin biz arkyň aýdyp biler, çykyp biler, öz haklaryny talap edip biler. Sebäbi prezident biziň aşağımyzda, ine biz şu ýokarda, konstitusiýanyň ýokartynda biz, onun aşağına prezident, onun aşağına MHM gullugy, onun aşağına ýa-ni polis gullukları, ýa kiçik pastaboylar ýa-da MHM işgärler, onun aşağına. Şoň üçin öňüňizde gelen MHM pastaboylar gönlüňden aýdyp bilersiň. Siz ygtyýarlyk berýäňiz hökümete şolary servise, bize servis etmek üçin iş alınıp, biz şolary kanunlary talap etdirmeli. Kanunyň berja etmegini talap etmeli. Şolar bizim arkamızdan, bizim arkamızda gorap, bizim öňümizde, bizim kanunlarymyz berja etmeli adamlar, öýler kanun bolup bize gelip, ýa-ni kelýän wagtda. Ol bir kanun. Halkyň hiç bir bölüminiň, hiç bir gurumanyň ýa-da aýry-aýry adamlaryň döwletde häkimeti eýlemeniň haky ýokdur. Ine şu Berdimuhammedow diýişdi. Halkyň hiç bir bölüminiň, hiç bir gurumanyň ýa-da aýry-aýry adamlaryň döwletde häkimeti eýlemeniň haky ýokdur. Ine Berdimuhammedow döwleti eýledi, häkimeti eýledi. Haky ýok şoň. Şoň üçin men her gerek çykyşynda aýdýan, Berdimuhammedowyň hiç hili haky ýok konstitusiýany bozmagyna. Konstitusiýanyň üstünde bizim halkymyzyň, biz halk bolup şunu saýlamadyk. Bizim saýlawymyzdan garaşmady, Hramow bilen Şadan muny saýlap, şolary gulluk edip, ýa-ni türkmen däl raýatlaryna gulluk edip ýören adam Türkmenistanyň halk düşmany. Inni 4-nji maddany görelim. 4-nji madda başlan. 4-nji madda Türkmenistanyň jemgyýetiň we döwletiň iň ýokarky gymmatlygy adamdyr diýär. Men öňüm aýdyp gelýän, bir adamyň jan saglygy bütün Türkmenistanyň baýlygyndan ýokardyr. Ol konstitusiýa. Sebäbi Türkmenistanyň jemgyýetiň we döwletiň iň ýokarky gymmatlygy adamdyr. Türkmenistan prezidenti näme diýär? Hasap eden ok adamlar. Türkmenistanyň prezidentiniň ýegenleri näme diýär? Adamlar hasap etmän mal görüşini bolýar. Ine şul 4-nji madda Türkmenistanda bolýar. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň hemme maddasy bozulýar. Türkmenistanyň prezidentiniň, onuň ýegenleriniň we dogunlarynyň tarapyndan. Ine şonu size aýtjak bolýar. Şu 4-nji maddanyň ýeri adamy goramak, gollamak we ona hyzmat etmek döwlet häkimetiniň edarlygynyň baş wezipeleridir. Unutmayın, 4-nji madda Türkmenistanyň her günde işleyen konstitusiýasynyň sözleri
adamy gorumak, gollamak we ona hyzmat etmek döwlet häkimet edaralarının baş wezipeleridir. MHM, polisi, Türkmenistanyň adamlaryny gorap, olar gollamaly adamlar, bular Türkmenistanyň adamlaryny ýani alyp, gynap, gelip, gorkuzyp, akydip o meşrutka basýar. Bir kanun. Şoň üçin ine siz haçanla polisiýa MHM gelenine şu 4-nji maddany okap berin. Türkmenistanyň jemgyýetiniň we döwletiniň iň ýokary gymmatlygy adamdyr diýin. Adamy goramak, gollamak we ona hyzmat etmek döwlet häkimet edaralarının baş wezipeleridir diýip aýdym şoň. Döwlet her bir raýatyň öňünde jogapkärdir we şahsiýetiniň erkin ösmegi üçin şertlerin döredilmegini üpçün edýär. Raýatyň janyny, at awraýyny, mertebesini, azatlygyny, şahsy eldirmeliligini, eldirmeliligini, tebiği we ayrı başgalanmaz hukuklaryny goraýar. Diýmek hökümet edaralary, hökümet näme çyp gurulýar? Bize hyzmat etmek üçin. Bizim haklarymyzy gorap, bizi gollamak üçin. Türkmenistanyň hökümeti näme? Bandit hökümeti. Diňe bize ýani azar bermek bilen meşgul bolýar. Paraxorluk etmek bilen. Bizim kanun edatyna almalylarymyzy fantastik ýani fantaziýatyny ulanyp problema döwreden kişi bolup, ýene bizden pul alyp, ýene de şo paraxorlugy ýani hakyky etmelidir edýär. Bizden paraxorlugyň üstünden bolmajak problemalar kelýände döredip pullaryny alýar. Ine şu Türkmenistanyň paraxor hökümeti ýolbaşçydan paraxor Berdimuhammedow. Berdimuhammedow öz paraxorlugyny edýär. Ýani Türkmenistanyň büdjetinden guruluşyk biznesiniň üstüne pul alýar. Türkmenistanyň hökümetiniň ýolbaşçylary öz biznesini edýär. Bizim halkymyzyň üstünden bolmaly zatlary etdirmän bir fantaziýa, bir fantastik zatlary ýani bolmajak zatlary aýdyp pullaryny alyp, bolmaly zatlary kanun esasyny edýärler. Ine bolup geçen zatlar. Her bir raýat konstitusiýa we kanunlar bilen öz üstüne yüklenilen borçlaryň ýerine ýetirilmegini üçin döwletiň öňünde jogapkärdir diýär. 5-nji madda. Türkmenistan her bir adamyň durmuş taýdan goraglygyny käpillendirýän döwletdir. Türkmenistan döwleti her bir adamyň ýani hukuklaryny goraýan döwlet diýildi. Türkmenistan her bir adamyň sosial maddi ýagdaýyny goramak üçin döwletdir. Ine haçan sizin işiniz bolmasa, onda siz Iqtisadiýat ministrliğine yüz tutup şo ýerden sosial kömegini alyp bilýär. Almaly. Türkmenistan bütün dünýä konwensiýalaryna gol çekip öz konstitusiýasyna şu ýani 5-nji maddany goýdy. Sizin öňüňizde sosial maddi ýagdaýyňyzy saklamak borçludur. İş ücretmeli iş bolmayan ýagdaýynda büdjetden size sosial wyplat bermeli. Mysal üçin Ýewropada sosial aýlyklar sen alýan aýlygyň soňky 2 ýylda ortaça alýan aýlygyndan 80% hana aýma töläp durýar. Haçanda işe çykanda bular durdurulýar da, ýani sosial kömek durdurulýar da senin ýani nemen aýlygyň gelýär. Ýöne haçanda sana 80% beren ýagdaýynda sen kwartiraňam töleýärler, gazyňam, swediňam töleýärler. Şol ýaly ýani döwlet öz sosial borçlaryny hakyny ýerine ýetirýär. Türkmenistanyň konstitusiýasyny olar bilen deňişdirende şol ýaly döwlet ýöne Türkmenistanyň konstitusiýasy işlemek. Men şonu size düşündirjek bolýan şu gepleşimde. Indi 8-nji madda. Men hemme maddalary alamak ılaýtada bozulýan maddalar alymda. Bunyň hemmesi bozulýar. Türkmenistanyň kanun hökmürawlygyny bellenendir. Döwlet onun ähli edaralarynyň we wezipeli adamlaryň hukuk hem konstitusiýony guruş bilen baglanýar. Türkmenistanyň konstitusiýasy döwletiň esas kanunudur. Men her wagt diýen, Türkmenistanyň prezidenti bir zat diýdi, karar aýtdy, dil görkezmesi we ýaşulyň görkezmesi we şo sözleri alyp ýygnap bir ýerine dykdymlar. Türkmenistanyň konstitusiýasy iň esas kanunudur. Şo ýerde kanun esasyna Türkmenistanyň prezidenti karar çykarsa, olam karar
Türkmenistan'ın konstitusiyanın maddalaryna den gelen ýagdaýynda biz onu yerine ýetirmeli. Den gelmedik ýagdaýynda yerine ýetirmeli. Mysal üçin ýollar ýapdy. Kararam ýok. Diňe dil görkezmesi. Ofitsialny ýollar açyk. Ofitsialny koronavirus ýok. Ofitsialny karantin ýok. Näçe ýollar ýapdy? Ine biz şonu bütün dünýä jemgyýeti bilen galdyryp Berdimuhammedowyň sorar. Ine şol kanun bozdugy bolýar. Onu egerde Türkmenistan konstitusiýasy döwletiň esas kanuny bolýan bolsa, onu bir kidilen kadalaryň we düzgünleriň güni hereketi bardyr. Konstitusiýa garşy gelýän kanunlaryň we gaýry hukuk namalarynyň juridik güýji ýokdur diýdi. Men ýanky aýtdym, ýalňyj aýtdym. Türkmenistanyň konstitusiýasyna gawat gelmeýän ýanky görkezmeler, kararlar ne dogry we hatawa alınmýar. Kadalaşdyrjy hukuk namalary kanunda göz öňünde tutulan tertipde döwlet köpçülikliğin habar beriş terjihlerine çap edilýär ýa-da gaýry usul bilen hemmeleriň dikkatyna ýetirilýär. Türkmenistanyň prezidentiniň dil görkezmesi çap edilmeýär diýmek kanun laýykda däl, hasap edilmeýär. Şoň üçin haçanna siz polisiýa pastaboy saklanna ýaşulyň görkezmesi bar diýenne siz gün aýdym şu ýaşulyň görkezmesini jüýüňe da gaýtyp men ýanymda görlemeli. Bolmasa sen qazyet haky diýen, sen menden para soraýan diýip şeýdip aýdym şoňa. Hiç ýyly haky ýokdur. Ýokurdan görkezme we ine mysal üçin Ýewropada men jandarmiýaly, polisiýaly işleýän. Şu ýerde biz bir ýerde merke geçirenmede, çäri geçirenmede bir ýerde adamyň ihtiýarlyklaryny ýani petilçek bolsa, şu ýerde karary, ýani barýerler we barýerler kararlar goýýar. Haýsy artiklyň esasyna, konstitusiýanyň esasyna şol adamlar okanyna kanagatlandy. Eger şonu goýmasak we şoň esasyna bolanam bolsa, bular bizden talap edýär-de biz şonu goýýas. Hökümet suratda habardar etmek. Ofitsial ýagdaýda. Şo bolmasa men kanun bozdugum bolýar. Şol ýaly pastaboy gelenine men konstitusiýanyň şu maddasy esasyna polisiýa kanunynyň şu maddasy esasyna sizden soraýan diýip aýtmalym. Siz şonu sorman talap etmeň hakyňyz bar. Näme esasyna men sakladym? Ay men sizi bir hirak gördüm. Bir hirak sen öz aýalyňa seret. Maňa sen seredende kanun esasyna seret diýmek bolýar. Ine görkezme we ine biziň ministriň görkezme. Ministriň görkezmesi öz jüýüňe sal. Özüň üçin maşgalanda aýalyňa aýt ony. Maňa aýtma diýin. Ine prezidentiň görkezmesi. Prezidentiň görkezmesi bar prezidentiň ýegenlerine aýdym. Biz aýtmaň. Bizde kanun bar. Bizde konstitusiýa bar. Bizde döwlet bar diýin. Bizde bir kanun prezident bar. O bir kanun görkezmelerini öz jüýüne salyn. Eline de berin. Bize aýtmaň onu diýmeli. Şoň üçin adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny täsir edýän kadalaşdyrjy hukuk namalaryny hemmeleriň dikkatyna ýetirilmese, olar kabul edilen pursatyndan hem hereket etmeýärler. Mysal üçin siz aýdýarlar, ine prezidentiň görkezmesi, ýaşulyň görkezmesi bar. Prezidentiň görkezmesi bar. Çap edilmedimi? Hasap edilmeýär. Egerde siz şonu ýanky gazetlerde, telewiziýada çap edilip aýdylsa, siz hem habardar bolsaňyz, onda ol başga görün. Olam konstitusiýa laýyk gelmeli. Egerde şu çap edilmese, hiç ýerde aýdylmasa, senem ine mysal üçin Ahal vilayetinden Aşgabat'a geçecek bolsaň, olam ýok, bolanok, ýanky prezident görkezmesi bar diýse, onda sen sormaly, çap edildimi bir ýerde? Ýok. Televizyonda aýdyldymy? Ýok. Näme etýär sen meni saklaýan? Ine görkezme bar biziň ministrimiz. Sen ministriň görkezmesi, o sen ministriň maşgalasyna degişli. Bize degişliler. Bizde kanun bar, bizde konstitusiýa bar. Çap edilmedimi? Şol ýören. Bir kanun. Şol ýaly diýip bilýäňiz we talap edip bilýäňiz. Inniki madda 10-njy madda. Türkmenistanyň öz raýatlygy bar. Raýatlyk kanun laýykda edinilýär, saklanylýar we besedilýär. Öňe diýdim, mysal üçin pasportyň möhreti geçen bolsa, o sen raýatlygyny ýitirdiň-de.
O senin günahın değil. O Türkmenistan'ın prezidentinin yerine yetiriş hükümetin yolbaşının ervet işleyeni tebe öl yani hükümet işgärlerine diýmek Daşa işler ministrliğine, onun pasollarına, konsullarına sözünü yürüdülmän, yanlıştırıp ukuyupsız hareketlerini ediyenleri. Sizin hiç il günahınız yok. Onun bilen sizin rahatlığınız gitmiyor. Sizin rahatlığınızı ayırmak için Türkmenistan'ın meclisinin yani halk maslahatynyň kararı bolmaly. Türkmenistan'ın prezidentinin kararı bolmaly. Olam öwrenilip suwtnamalar bolmasy. Suwtnamalar bolmaýan ýagdaýynda onu islenip daşy suwtlaryna ýa-ni ýatyryp bolýar. Şonuň üçin ine pasportlar boýunça sizin günäňiz däl, ol Türkmenistanyň prezidentiniň uly goý beren kemçilikleri üçin bolup geçýär. Şonuň üçin biz prezidenti işden aýyrmaly. Ine Türkmenistanyň prezidenti bir kabinet ministriniň işgärine ýa bir işgärine aýrýar, işte goý beren uly kemçilikleri üçin. Ine şu ýaly Türkmenistanyň prezidenti işte uly kemçilikler goý berdi. Türkmenistanyň raýatlarynyň daşy ýurtdaky pasportlaryny çalıştırıp beren ok, ýani gaýtyp muny ters komanda berip, görkezme berip ýatyr diýär, çalışmaň diýip, ol bir jenaýat iş. Ol ýöne ukypsızlykda, o ýöne uly goý beren ýalňyşlyklarda o jenaýat iş. Men öňüm aýdyp gelýän Türkmenistanyň prezidenti bir kanun kezzap Allar közü Berdimuhammedow günne iyiden turunna jenaýat iş edýär, ýatana diýär. Men size aýdym. Ýatana da 24 saatlap bir kanunçylyk etdi. Raýatlyk kanun laýykly edilýär, saklanýar we besedilýär. Türkmenistanyň raýatyna başga döwletiň raýatlygy ikrar edilmeýär. Hiç kim raýatlygyndan ýa-da raýatlygyny üýtgetmek hukugundan mahrum edilip bilinmez. Türkmenistanyň raýaty başga döwlete berilip, Türkmenistanyň çäginden kogulup, çykarylyp ýa-da onuň watanyna gaýdyp gelmek hukugyny çäklendirip bilinmez. Ine Türkmenistanyň grażdanlary, Türkmenistanyň raýatlary siz daşary ýurtda watana gaýdyp gelmek hukugyny çäklendirip bilen ok hiç kim. Prezident müm karar çykarsyn, prezident görkezme bersin. Jenaýat iş ol. Egerde siz daşary ýurtdan öňüňe gelip bilmeýän bolsaňyz, ol Türkmenistanyň prezidentiniň işte goý beren uly kemçilikleri üçin. Egerde size gadagan edýän bolsa, o kabinet ministrde ölsünler. Ol jenaýat iş. Şonuň üçin biz galyp gaty gysagly ýagdaýda Türkmenistanyň prezidentini jenaýatçy, paraxor, kezzap, Allar közü Berdimuhammedow jenaýat iş çagmaly. Egerde konstitusiýa işleýän bolsa, islenip gaýetde biz şonu jenaýata berip bilýärdik. Eýem türmede oturardy. Ýöne Türkmenistanyň kanuny işlemek, konstitusiýa işlemek. Şonuň üçin şu zatlar bolup gelýär. Şonuň üçin günne şulardan konstitusiýany bolup gelýär, maddalaryny bolup gelýär. Onda diýmek, senem ýertir adam öldürseň jenaýat işe çekilmenler. Sebäbi sen haýsy kanuny esasyna çekilirsiň, konstitusiýanyň esasyna. Konstitusiýanyň aşagyna jenaýat kodeksiň esasyna. Onu konstitusiýa işlemeýän bolsa, jenaýat kodeksi işlemeýän bolsa, onu sen jenaýat çekilmez. Onu Türkmenistan döwletinde haos, döwlet yok. Men öňden aýtyp gelýän, döwlet yok, hökümet yok. Sebäbi hiç kim kanunlar bejaýdan ok, hiç kim konstitusiýa ünseren ok, hiç kim kanun laýykda hereket eden ok. Ilaýda hökümet gurmalar, edaralar. Diňe kanunlar bozýarlar. Prezidentiň özü konstitusiýanyň garanti şunu bozmaýaly, şu bellenirli öwel bolup ýör. Han döwlet. Eger konstitusiýa işlemese, onda Türkmenistan prezidenti barmy? Yok. Näme gerek? Geregi yok. Konstitusiýa yok. Konstitusiýa esasy kanun döwletiň esasy konstitusiýa bar bolansoň, bizde Türkmenistan döwleti bar, konstitusiýa bar bolansoň, her adamyň arasynda argatnaşyklar çäklendirilen we kanunlaşdyrylan argatnaşyklar bar. Eger şo bolmasa, onda haos. Her kim etjegini etmeli. Ine etjegini etmeýärler diýenler. Türkmenistan prezidenti. Näçe biz konstitusiýanyň ýa-ni kanunlaryny, oňun diňe boşluk taraplaryny berja etmeli, haklarymyzy berja bize
berjaýan ýok. Näme Türkmenistanyň prezidenti konstitusiýana üstünlük tans edip ýör. Onuň ýygyndary konstitusiýanyň bardygyny bilýänler. Ertesi günü biz jenazada çekilmede men birinji sorum şolara hemmeňize konstitusiýanyň barlygyndan habarmy barmy? Men şolara berim şu soru. Indi ýygydyr gideli 10-njy maddan ýygyny okary Türkmenistanyň raýatyna başga döwletiň raýaty edilmeýär. Türkmenistanyň raýatlaryna Türkmenistanyň çäginde de, onuň çäginden daşarda da döwletiň goragy we penakarlygy käpillendirilýär. Diýmek, Türkmenistanyň içinde we daşynda gezýän türkmen watandaşlarymyz ya öläýse, ya birdat bolaýsa, pasportda konsulga ılgap barıp kömek edip öldüğü cesedini hökümetin pulunu verip Türkmenistan'a geçirip şoň maşgalatyna kömek etmeli. Hana da? Hana 10-njy madda? Hana Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 10-njy maddasy? Men Berdimuhammedowa soraw berýän. Siz şu konstitusiýanyň garanti diýmek şuny öz saýlan hökümetiňiz. Ýene bir siz saýladyňyz, siz kararyňyz esasyna Raşid Meredowy bellediniz, onuň ýa aşağı wezipedäki adamlar bellediňiz. Şolara boyun etmese, edilmese sizin uly kemçilik goýbereniňiz bolýar. Indi ikinji bölüme geçelim. 22-nji bölüm Türkmenistanyň adamyň we raýatynyň hukuklary, azatlyklary we borçlary. Gelin şu 20-nji madda serdenin. Türkmenistanyň adamyň we raýatynyň hukuklary we azatlyklary halkara hukugynyň umumy ikrar edilen kaddalaryna laýykda ikrar edilýär hemde şu konstitusiýa we kanunlar bilen käpillendirilýär. Bular diýmek bütün dünýäň adam hukugyny goraýan jarnamasy Türkmenistan konstitusiýasynyň üstünlüğü şol Türkmenistan konstitusiýasy şoň maddalaryna boyun eger we şoňa laýyklykda hareket edýär. 39-njy madda. Her bir raýatyň Türkmenistanyň çägine erkin hereket etmäge we ýaşajak ýerini saýlap almagy hukugy bardyr. O diýdigi näme? Sen Sakar çägide ýaşa, sen Kerkiçde ýaşa, sen Daşowyň Könürgünçinde ýaşa. İsten wagtyň Aşgabatda gelip göçüp Aşgabatda ýaşa. Hiç bir adam, hiç bir prezident, dünýäde hiç bir adam Biden, Türkmenbaşy, Harambaşy, ýani haramda hiç kim sana şu ýagdaýda saklap bilmez we sana gadagyn edilmez. Türkmenistanda barmy şu? Ýok. Diýmek, Türkmenistanyň 39-njy maddasy, konstitusiýanyň 39-njy maddasy işlenýär. Diýmek, konstitusiýa işlenýär. Türkmenistanyň konstitusiýasy esas kanundur. Şoň bir maddasy işlemese, ol katastrofa. Ine şol işlemän soň biz katastrofa geldik. Şunu berja edip halkyndan ýa hökümet berja edip şonu goramaly adamlary Türkmenistanyň prezidenti we onuň orunmasarlary. Hani konstitusiýa? Berdimuhammedow. İşte goýberen uly kemçilikleriniz üçin biz sizi işinizden boşadýarys. Halk bolun. 39-njy madda. Aýry çäklere girmegiň, şol çäklerde hereket etmegiň çäklendirilmegi diňe kanun esasyna bellenip bilinir. Kanun mami? Ýok. Diýmek, sizin isleýän adamyňyz her welaýatdan bu welaýata geçip isleýän wagtyňyz ýaşamana göçüp baryp ýa Türkmenistanyň içinde hereketleri edip bilýär. Sizin ön kasırlarda 6-njy asyr, 7-nji asyr, 1-nji asyr, 12-nji asyr, 17-nji asyr, 19-njy, 20-nji asyr isleýän adam Türkmenistanyň çägine islenip ýere baryp bilýärdi. Näçi ine şol iksany haram adamlar Türkmenbaşy diýen biri kezzap arkada diýip özüni atlandyrýan kezzap bizi çäklendirdi. Sebäbi bizim haklarymyz durdy. Sebäbi bizi konstitusiýamyzyň üstünlüğü ýa-ni öz bähbidine geçirip bozup, aýryp, söküp, aýryp, täzeläp, näçe edip çalyşyp diňe öz bähbidine burnudy. Şu öz bähbidine burnan konstitusiýada da olaň haklary ýok. Biz islendik ýerimizde ýaşap bilerdik. Öňkü zamanlar ýaly, öňkü zaman türkmenleri ýaly islendik günjekde ýaşap biler, göçüp biler, baryp biler ýa-da ýaşap biler.
Inni 40. madda seyredelim. Türkmenistan'ın konstitusiyasyonunun 2. bölümünün 42. maddasına. Her bir adama fikir ve söz azatlığı bilindirilýär. Hiç kimin adama öz pikirini erkin beýan etmegini gadagan etmäge, şonuň ýalynda onun kanuna laýykda ýaýratmaga täsir bermäge hukuky ýokdur. O diýdi näme? Sen şu gün prezident bilen näerdaçylygyň barmy? Çykyp aýtmana hakyň bar. Sen şu gün näerdaçylygyň barmy? Hekimler, velayetler ýa Türkmenistanyň prezidentiniň alyp barýan siýasatyna näerdaçylygyň ýa-da şoňa garşylygyň barmy? Çykyp aýtyp bilmäni hakyň bar. Hiç adam senin ýa-ni söz azatlygyny çäklendirmäne haky ýokdur. Bu konstitusiýada ýazylyr. Men muny ýa-ni özümden aýdamok. Türkmenistanyň prezidenti şunu bozýar. Şunu men hemme aýdan maddalaryny Türkmenistanyň prezidenti bozýar. Beýleki maddalaryny bozýar, ýöne diňe şoň üçin işde goýberen agyr kemçilikleri we agyr jenaýat üçin biz Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhamedowy jenaýata çekip basmaly turma. 40. maddaň 2. bölümi hiç kim özüniň pikirini we hiç kim özüniň pikirini we ynam yktygatyny beýan etmegine ýa-da olardan ýüz döndürmegine mezbur edilip bilinmez. Diýmek sizin ýa-ni azat öz pikirinizi aýtmana hiç kim çäklendirilmez we sizi şonu ýa-ni aýtma dälige mezbur edip bilmez hiç kim. Her bir adamyň döwlet ýa-da kanun arkaly gorulýan gaýry sırlary özüne saklayan maglumatlardan başka maglumatlary kanunda gadagan edilmedik usulla erkin gözlemäge, almaga we ýaýratmaga hukuky bardyr. Diýjek bolýan adam listovka paýlamak ýa-da plakat edip çykmak ol bir Türkmenistanyň gizli maglumatlardy. Bizim haklarymyz bar diýdi şoňa. Ýaýratmana, paýlaşmana, ýa surat, video, mesela şimdi katastrof boldy mu? O suratlary paýlaşmak, ýa wozyň oturun ýa suratyny bir surat alyp onan TikTok'a beýleki oglanyň paýlaşan soň onu basyp ol bir bikamçylyk agyr jenaýat işi. Ine arkyny edip ýok. Milli Hukuk Komitesi. Men şu zatlary size düşünürýän. Polisiýa işleri size düşünürýän. Konstitusiýany size ýatladýan we bizim haklarymız size ýatladýan. Ine şoň üçin size düşünürýän. Berdimuhamedow ukypsyz bütün dünýä tormuzy. Bu şu maddalaryň hiç gaýsynan bilen ok. Kabinet ministra baranda robot ýaly ýa-ni ýatdan tutup öňüne telewizor goýýarlar, şonu okap aýdýar da muny montaj hökmüne özü aýdýan diýip aýdýarlar. Gürleşi aýdýan zatlar robot ýaly ýat tutulanlar. Biz ýaly arkyň gulap bilen ok. Halk bilen hiç wagt bada gürleş gören adamlar. Gorkýar halkyndan. Teledebatdan açyk ýaýynlardan gorkýan adam. Bu publişin däl haramdadır. Haramdadylar obычно publişin bolmaýar. Publiş diýmek adamyň önüne çykyp arasda hakykat aýtmak, jogap almak, şoňa berilen soraga jogap bermek. Bu sora ömrüne berilmedi. 14 ýylda bir tane jurnalistim soraga berilen okşuň. O gorsun jurnalisti puluna satylan gelýärde eýem jogaplary eline berip ýatdan tutturup ýa-ni soraga bulum aýlanan kişi bolup bir spektakl. Yine Allah köse diýemeden başga ýerde atýar. Berdimuhamedow şu Allah köse ertegin okanan denir. Her bir adamın döwlet ýa-da kanun arkaly gorulýan gaýry sırlary özüne saklaýan maglumatlardan başga maglumatlaryny kanuna gadagan edilmedik usulla erkin gözlemäge, almaga we ýaratmaga hukuky bardy diýdi. Bunu aýtyp geçdik. Inni 40. madda geçýär. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 2. bölüminiň 40. maddasy. Raýatlara kanunyny belirlenen tertipde ýygnaklary, ýygnaşyklary, ýürüýüşleri we beýlik köpçülikleriň çäreleri geçirmek azatlygy käpilendirilýär. Berdimuhamedow üçin ýene bir ýerde okuyan Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 2. bölüminiň 43. maddasy. Raýatlara kanunyny belirlenen tertipde ýygnaklary,
yığnaşıkları, yürüyüşleri we beýleki köpçüliklerin çäherlere geçirmek azatlygy käpillendirilýär. Indi şunu MKM terroristler okap berýän we polis işgärlerini okap berýän. Prokuratura işgärleri we kazyet işgärlerini okap berýän şunu. Ýene bir gezek diňden üns bilen Konstitusiýanyň 2-nji bölüminiň 40-njy maddasy, 43-nji maddasy raýatlara kanunyny belirlenen tertipde yığnaklary, yığnaşyklary, yürüyüşleri we beýleki köpçüliklerin çäherleri geçirmek azatlygy käpillendirilýär. Egerde biz protest gurnajak bolsak, egerde biz miting gurnajak bolsak, egerde biz näerdäçilygymyzy belläp aýdyp geçjek bolsak, häkimliň öňünde ýa ýene bir ýerde isleýän ýerimizde baryp biz şonu edip biler. Bizim diňe häkimete, ýa-ni hökümete, häkimlere kizik ýemeýän ýa bir bildiriş hökmüne bir zat aýtsak ýa iýersek ýeterlik şol. Olardan karar çykarmalylar. Tebe bu konstitusiýada bellenildi. Ine şoň üçin ýene bir gezek hormatly watandaşlar, haçanda DWT topory ýa başga pozisiýonlar protestde çağıranlar hökman Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 2-nji bölüminiň 43-nji maddanyň esasyny bizi çağırýar. Sizin dol hakyňyz bar. Türkmenistanyň prezidenti protest sözünden gorkýar. Protest sözü muny dogdokda ýa-ni tribunala allan çağırşýar, şo sözü ýa-ni şo ýerde çykar diýip gorkýar. Sebebi şo ýerde şo sözden başlanyp munyň hemme jenaýat işleri açylýar. Indi gelin Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 2-nji bölüminiň 49-njy maddasyna tertip geçirin. Her bir adamyň zähmeti öz işlerine göre hüner, kär we iş yerini saýlap almaga zähmetin sagdyn we hukuk şertlerine hukuky bardyr. O diýmek näme? Her bir Türkmenistanyň zähmeti hak bardyr. Diýmek, Türkmenistan hökümeti şoňa iş yerlerini üpçün etmeli. Ine şonu etmeýän ýagdaýynda şu 49-njy maddanyň Türkmenistanyň prezidenti bolýar. Ünsürin, men näçe madda aýdyp geçdim. Diňe bir madda üçin Türkmenistanyň prezidentini işde goýberen uly kemçilikleri üçin işden aýryp bolýar. Diňe bir madda üçin Türkmenistanyň prezidentini işde goýberen jenaýat işleri boýunça muny jenaýat çağıryp inni ömürlüge bir näçe ýyl kesip bolýar. Ine Türkmenistanyň prezidenti. Men şoň üçin bir kanun ýa-ni şoň üçin şol haram adam Türkmenistanyň konstitusiýanyň düşmany, Türkmenistanyň halkynyň düşmany. Mecbur 49-njy maddanyň ilgili mecbur zähmet we çağa zähmetiniň ýarmat görnüşleri gadaganlar. Ine çağalar paxta sürýär. Şonu Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 2-nji bölüminiň 49-njy maddasyny enatalar ýatdyrtmaly. Häkimlere, molimlara, prokuratura işgärlerine, Türkmenistanyň prezidentine ýatdyrtmaly. Mecbur zähmet we çağa zähmetiniň ýaramat görnüşleri gadaganlar diýip. Paxta iý bermek gadagan. Hiç şertler ýok. Koronavirus, karantin, çağajyk mektepde bilim almaly. Bilim alyp Türkmenistan prezidentiniň ýalňyşlaryny tapyp onu işden kovmaly adamlar geljekde ine bilim alman meýdanlara kowulyp şo ýerde gullar ýalyşýar. Bul Türkmenistanyň prezidentiniň işde goýberýän uly kemçilikleri we jenaýat işi. 49-njy maddanyň ýeri hakyna durup işleýän adamyň öz çeken zähmetiniň möçberini we hiline laýyk gelýän hak almagy haky bardyr. O söz günne 10 sent, 15 sent, 50 sent aýlyk almalylar, paxta edip 10 saat işlänmeli. Siz Türkmenistanyň aýdylýan iň aşağı möçberdäki aýlygy esasyna bir günne düşýän pul almaly. Şonu talap etmäne, ine şu 49-njy madda esasyna, maddanyň esasyna hakyňyz bardyr. Bu kanun möçberi, bu hakyň möçberi döwlet tarapyndan bildirilen iň pes zähmet hakynyň möçberinden az bolup bilinmez. Ine şuraya 49-njy madda size aýdýar. Indi ýygyny dowam edelim. Türkmenistanyň jenaýat geljekdäki jenaýat işleriniň Türkmenistan prezidentiniň geljekde jenaýat işleriniň eden jenaýat işleriniň ýa-ni gaýete çekilmeginiň
maddalar men aýdyp geçip otyrym. 53-nji madda. Her bir adamyň jany we saglygy üçin almaly daşky gurşawa onun ýagdaýy barada hakyky maglumata we ekologiýa kanunçylygynyň bozulmagyna ýa-da tebigy betbaşçylyk netijesine saglygyna we emlägine ýetirilen ziýanynyň özüniň dolunmagyna hukugy bardyr. Diýmek, egerde size bir zat bolsa, ine koronavirusdan bir öldü. Mysal üçin maşallamyzda. Siz şol adamam işläp aýlyk getiren bolsa, başga adamam bolmasa, siz şol aýlygyny talap etmeli hökümetden. Sebäbi o betbaşçylyk esasyna öldü. O betbaşçylygy Türkmenistanyň prezidenti, saglyk goraýyş ministriniň üstü bilen adamlar gorap onu öldürmeli. Ol şol zatlar etme, şol adam öldürdi. Siz jebir çekdiňiz we şondan talap etdiler. Kadet üstü Türkmenistanyň ykdysady ministrliginden, Türkmenistanyň prezidentinden suda berip kadeti berip talap etdiler. Ine şu konstitusiýanyň esasynda döwlet ilatyny sagdyň ýaşaý şertlerini goramak we üpçün etmek, daşy gurşawy goramak we onun durnukly ýagdaýyny saklamak maksady bilen tebigy baýlyklaryň rejeli peýdalanmasyna gödekçilik edýär. O diýmek näme? Türkmenistanyň döwletiniň ýol boşdy, tebigy baýlyklaryny peýdalanyp bizim saglygymyzy üpçün etmeli we ekologik, ýani tebigy betbaşçylyk geleni bizi goramaly diýdi. Gysgaça aýtsam. Her bir adam tebigaty goramaga, daşy gurşawa we tebigy baýlyklara aýaguly çemeleşmäge borçludur. 60-njy madda. Her kime at awraýynyň we mertebesiniň şeýle hem konstitusiýada hem de kanunlarda göz öňünde tutulan hukuklarynyň we azatlyklarynyň kadet goragy käpilendirilýär. Diýmek, egerde siziň şu konstitusiýanyň esasyna kanunlaryň bozulsa, siz kadetiň öňünde ýani öz haklaryňyzy talap etmäne hakmyz bar. Ine 60-njy madda. Ine men size diýen öz nägelerini häkime baryp aýdyryn. Egerde häkim ýerine ýetirmeýän bolsa, onda siz prokuratura ýazyp ýa-da göni prokuratura üstünden ýazyp ýa-da göni baryp kadetde şoňarşy işleri gozgap bilersiňiz. Onu advokat tutunsaňyz, advokat öýe çykarar. Haýty konstitusiýanyň maddalary bozuldy, şoň esasynda şolary ýani tribunala berip, kadete berip jinaýat işe häkimler çekmeli. Siz şolary basmaly. Olar siziň ýygyňyzdan ylgamaly ýa. Siz şolary bir-birinden basmaly türme. Olar kanun bolýar. Onun üstüne şu bizim ýani konstitusiýanyň esasyna haklarymyzy ýerine ýetirmem, paragorluk edýär. Ol ikinji jinaýat, aýratyn jinaýat. Indi ikinji bab Türkmenistanyň prezidenti. Gelim şoňa seyredelim. 68-nji madda. Türkmenistanyň prezidenti döwletiň we ýerine ýetiriji häkimetiniň başlygydyr. Türkmenistanyň iň ýokary wezipeli adamydyr. Türkmenistanyň döwlet garşylygynyň we hemişelik bitarap hukuk ýagdaýynyň çäk bütünliginiň konstitusiýany adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny berja etmeň we halkara borçnamalaryny ýerine ýetirmeň käpilli hökmüne çykyş edýär. Garant hökmüne. Şu Türkmenistanyň prezidenti iň ýokary wezipeli adam, Türkmenistan hökümetiniň ýolbaşçysy, bizim konstitusiýamyzy gorap, diýjegini ýatman, eline yarar alyp gorap we bizim haklarymyzy goramaly adamydyr. Bütün dünýä, ýani konvensiýalar, gol çeken konvensiýalary berja etmeli adamdyr. Ne şu işde oy veren uly kemçilikleri üçin biz şunu işten aýyrmaly we jinaýata çekmeli. Şonu şol işde uly kemçiliklerini goý berýär. Ol öz ýanmak ýoldaşlaryny işden aýrýar. Özüni ýani Huda ýaly bolup, indi biz şunu aýyrmaga hakymyz bar. Indi şoň üçin biz protestga çykmaly we şunu işde goý beren uly kemçilikleri üçin, uly jinaýat, agyr jinaýat edenler üçin şunu bir aýryp jinaýata çekmeli. Indi şoň üçin biz düşünüp gelýär. Berdi Muhammedow gaty gyssaklýada tutsak edip türmäge atylmaly adam. Şonuň üçin MHM işgärleri, polisiýa işgärleri, kadetler, prokuratura işgärleri, ýani goranyş ministrleri siz gaty şart ýagdaýda Berdi Muhammedow tutup şunu jinaýata çekmeli. Siz konstitusiýanyň
köp maddaları 90%'ini bozuşur. Yetmişinci madda. Türkmenistan'ın prezidenti Türkmenistan'ın Milli Geneş'in ağzası ya da deputatı bolup bilmek. Ünütverin, Mart ayına öz-özünü Halk Geneş'in vekili tayladı. Eyyem şu 73. maddanı bozdu. Ve o yerde bir kanun ýagdaýda öz-özünü özü ýygnak geçirip Halk Geneş'in yolu tayladı. Yine şu 73. maddanı bozdu. Cinayet işetti. Türkmenistan'ın aýratyn şahlaryny, ýani hökümeti gurnuş şahlaryny, döwleti guruş şahlaryny, ýani erinlerini aldy. Bu iň agyr jinayet Türkmenistan'da. Dünyada iň agyr jinayet. Şoň üçin öz uly goýberen kemçilikleri üçin we agyr jinayet edeni üçin 73. maddany bozan üçin ine men prokuratura ýüzlenýän, polis MVD, ýani polis işleriniň ministrine ýüzlenýän, MHM gulluň ministrine ýüzlenýän, Kadiýetin we ýokary sudunyň kadiýetine ýüzlenýän, Goranmak ministrine ýüzlenýän. Siz Türkmenistanyň konstitusiýasyny gorap, Berdimuhammedow 73. maddany bozany üçin gaty çalt ýagdaýda tutsak edin. We jinayete çekin kadiýete. Kadiýetde goý öz haklaryny gorasyn, bizim öz haklarymyzy goraly. Egerde biz suud etsek, şol türmäge basmaly. Ine men sizden haýyş edýän şo. Kanun esasında. 87. madda. Halk maslahatynyň agzasy we mejlisiniň deputaty şol bir wagtda ministrler kabinetiniň agzasy, hekim, arçyn, kady, prokuror wezipelerini eýlep bilmek. Türkmenistanyň prezidenti şu maddanyň bozdy 87. maddany bizim konstitusiýamyzyň ol kabinet ministriniň agzasy bir wagtda we mejlisiň deputaty bolup bilmez diýen ýani 80. maddany bozdy. Ine hormatly watandaşlar, şunun bilen men esasy maddalary alyp size düşündirdim. Şundan gysgaça netije çykarsak, Türkmenistanyň prezidenti işini goýberen uly kemçilikleri üçin işinden gaty şart ýagdaýda biz protestanyň üstüni aýyrmaly. Türkmenistanyň prezidenti işte agyr jinayet edeni sebäpli biz şunu gaty gysgaly ýagdaýda, ýani prokuraturaň üstü bilen, MHM üstü bilen, polisiň üstü bilen, Goranmak ministriň üstü bilen, kadiýetlerin üstü bilen saklap, tutup, şunu izolatora sokup, kadiýetiň üstü bilen jinayete çekdirmeli. Ine bizim borcumuz şol. Her Türkmenistanyň borcu şol. Sen prokuror bol, sen graždan bol, sen çopan bol, sen kabinet ministriniň orunmasary bol. Şoň üçin size aýdýan. Türkmenistanyň prezidenti jinayetçi, iň agyr jinayetçi. Siz Türkmenistanyň içinde hemme adamlary ýygnasaňyz, türmede oturan, şonuň jinayetlerini goşsaňyz, Türkmenistanyň prezidentiniň eden jinayetiniň ýokary däldir. Diýmek, egerde biz şu türmede oturan jinayetçilerin jinayetler Türkmenistanyň arqyn gedip Türkmenistanyň konstitusiýasyny bozýan adamyň jinayetinden pes bolsa, ona biz bu adamlary goýbermeli, halas etmeli we Türkmenistanyň prezidentini ýek özüni türmäge salmaly, onuň dogunlaryny we onuň tohumyny. Logika boýunça. Ýa-da logika boýunça konstitusiýa işleýän bolsa, onda biz Türkmenistanyň prezidentini, onuň dogunlaryny, onuň ýegenlerini, garyndaşlaryny gaty şart ýagdaýda Goranmak ministri, siz özüňiz et bilýän şonu. Siz Türkmenistanda iň uly güç, konstitusiýany goramaly güç. Döwleti gorayan diýeningizde kasam içdiňiz, konstitusiýany goramaly. Konstitusiýa döwletiň esas kanunydyr. Şoň esasynda siz gaty şart ýagdaýda özüňiz hiç kimse aýtman, beýleki döwletleriň goranmak ministrleri ýaly haçanda kanun bozulanna, esas kanun bozulanna, ulam sistematik ýagdaýda, onam Türkmenistanyň prezidenti bozan ýagdaýynda, hemme maddalar bozan ýagdaýynda özüňiz goranmak ministrlik bolup, şonu goşun bilen gelip, köşkünni tutup, halkyň önüne jinayete çekdirmeli. Bolmasa siz goranmak ministrde, siz näme goraýaňyz? Siz döwleti goraňyz, konstitusiýany goraňyz. Siz Türkmenistanyň jinayetçi prezidentini goraýaňyz. Başga goraňyz işler. MHM ministrleri ve onuň ofisiýerleri siz de şol ýasaňyz.
Siz kimi gorýaňyz? Siz konstitusiýanyň goraňyz. Türkmenistan bizim konstitusiýamyz Türkmenistanyň prezidentinden goraňyz. Siz gaýtyp konstitusiýany bozup Türkmenistanyň prezidentinden may döredýäňiz şonu bozmak üçin. Polis hulugy ministri we onuň ofitserleri siz Türkmenistanyň konstitusiýasyny haçan gorap başajak? Siz kas içen dadyňyzy, kasam içen dadyňyzy haçan edip başajak? Haçana çelli siz öz söz beren zadyňyzy etjekler. Näçe onu siz bize köçede duranymyzda bizden talap edýäňiz? Biz borç almadyk zadymyzy, kanun bozmadyk zadymyzy talap edýäňiz. Siz kasam içip borç alan zadyňyzy berja etmeýän gaýtyp tersine bizim konstitusiýon haklarymyzy bozýaňyz. Näçe? Prokurorlar siz de şorarsınız. Siz kanun bozulsa birinci bolup büküp şo ýerde kanuny, ýani bozýan adamyň jenaýat çekmeli. Näçe Türkmenistanyň konstitusiýasyny siz goraňyz? Näçe Türkmenistanyň konstitusiýasyny Türkmenistanyň prezidentinden, onuň garyndaşlaryndan goraňyz? Näçe Türkmenistanyň konstitusiýasyny depiledip durursyňyz? Kadetleriň başlygy, ýokary kadetin başlygy, Adalet ministrliğinin başlygy. Sizin gözüňiz ýokmy? Ya siz hem allar kötü ýaly şu spektaklda esasy aktyor bolup ýörsiňiz. Bütün dünýä üstüňizden ulpýar. Türkmenistanda adaletlik ýok, kanuny işleýän ýok, adam hukuky ýok diýip sizi sorap şonu. Sizi ýetir, jenaýata çekilersiňiz. Sebäbi siz sizin gözüňiziň yumulşy bilen şu zatda bolup geçýär. Sizin şu jenaýatyň bir gatdyny. Inni bir zat çözjek bolsaňyz, ömrüňizde bir adaletlik maşgalaňyzda baý bolsa, toğum tijiňizde baý bolsa, herekede girin. Bolly bir san haramzada Türkmenistan döwletini katastrofa etdi. Iqtisadi tarapdan, siýasat tarapdan, sosial tarapdan, epidemiya tarapdan, katastrofa, TV katastrofa tarapdan, pudoklun katastrofa tarapdan, hemme tarapdan etdi. Inni hiç halk tarap almady. Inni bizim döwletimizi Talibanlara satmak bilen. Talibanlar içinde aňardan märi gelip ýör. Ýani Guşgudan Krasnovodska şeýle arkyň jipli gelip ýörler. Hany karantin? Hany sizin gözleriňiz ýokmy? Niýe terdiňiz? Ya üýüşüp näme bir adam aýyp bilen ýokmy? Ya bir ukypsa tormuz, bütün dünýäni tormuna aýyp bilen ýokmy? Ya da siz onuň bilen işleýäňizmi? Ya jüýüňizde pul ýalmış onu. Ya siz satyn aldymy? Onu siz halk düşmanı bolýaňyz. Indi şu zatlara maňa jogap bermän, halkyň bilen jogap berin. Hormatly watandaşlar, men size Türkmenistanyň soňky konstitusiýasy 20 sentýabrda 2020-nji ýylda kabul edilen konstitusiýasy ýürütülüşdirilen diňe Türkmenistanyň prezidentiniň bähbidi üçin düzülen konstitusiýanyň bozulýan maddalaryny size düşündirdim. Şundan soň biz gözümizle otursak, biz onunla, bizim döwletimiz ýok. Biz konstitusiýamyz ýok. Bizi konstitusiýany gorayan adamlar satyrypdyr. Bir sany tez zaba, allar köse, bir sany bütün dünýä tormuzuna. Şonuň üçin biz şu betbaçylykda inni garalyň, inni biz hereketlere başlaýan. Devlet topory sizi oktýabryň birinden başlap hereketlere çağırýar. Şulay biz size informasiýany berer, düşündirir. Listovka paýlar Türkmenistanyň içinde, daşynda. 1-nji oktýabrdan başlap biz günlerini beller, biz sizi protesta çağırýar. Inni garalyň hormatly watandaşlar, inni goýalyň bu zatlar. Bu maskaraçylygy Hudaý saklasyn. Ya şular balagyny tiýip halk maslahatyna kösünip ýörler, çağılar ölüp paxta meýdanyna kösünip ýörler, enatalaryň prezidentleri daşa ýurtda dokumentsiz, pulsuz köçede bomж bolup ýörler. Biz maşgalalarymyz pytrap, bomж bolup ýör daşa ýurtlarda içinde galan garyndaşlarymyz koronavirusdan ölüp ýör. Hemmemiz kösenýär. Kim kösenýär? Gyzyldan ýasalan tualeda giýip öz nimelerini edýän Türkmenistanyň prezidenti. Onuň ýegenleri hersiniň sagynyň 1 milyondan ýokary bahasy. Näme biz bu zatlara bu zatlar gaýl bolýar? Näme bu zatlar çekýär? Şunu men guruluşdum. Gäbir oglanlary bilen
Bagyrın oglanlary bilen, Aşgabatyň daşyndaky o oglan adamlar bilen. Gürgürler iýmene çörekleri ýok. Pullary ýok. Supermarketler, dukanlar, magazynlar ýegenler. Diňe şolaň ýöri ýa. Başga o ýere barıp alar ýalylar. O ýerde barıp bir gezek produkt alsam 25 gün az oturmaly. Türkiýedäki işleýän adamlara duýdurýan. Türkmenistanda häzir zawodlar satylyp başlady. Soňky ýanky 6 topor zawodlar satylyp başlady. Güýçli. Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistana satyp barýar. Onam satyn alan adamlar türkmenler bolsa pul nirden aldyň diýip bular elinden alýar. Onsoň ýene auksion edip ardan bakadan ýegenlerine satýarlar. Bu bir skema. Ýa Türkmenistanyň prezidenti paraxorlukda dünýäniň çempionu. Inni bular şonda durman çäklenmän şondan. MHM gulukları, polis gulukları ve Türkmenistanyň hökümeti egerde bol emene maşynyň bolsa gelip pullar nirden aldyň? Maşynyny konfiskasiýa edýärler. Sizin daşary ýurtda işläp, jaýgyp maşyna aljak planyňyzdan öldündi. Inni hiç tat kalmady. Inni bir aklyňyza aýlan, bir azıcık aklyňyz bolsa, inni bir aklyňyza aýlan. Bolundy. Şoň üçin Bek Türkmen halkyny diňeňe biz şuraya haramzadalary aýryp Türkmenistanyň daşyna gowmaly ýa türme basmaly. Şunu men gepleşip mutarýan, hemmeňize jan sağlyk arzu edýän. Sag bolun.